Balkın vilayetinin Gazalwalynyan dürli tebii baýlyklarıdyr magdanra baý ýataklary we beýleki möhüm mümkinçilikleri, sebitin ykdysady ösüşine, ýokary netijeli önümçilik kuwatlyklaryny döretmäge giň mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda vilayetlerini parlayan guruluşy işleriniň depkine barha ýokarlanýar. Balkın vilayetiniň etrap şäherlerine, owa şäherçelerine alınıp barylýan dürli maksatly binalary guruluşy terişdeleri bilen ygtybarly üçin etmekde. Senagat we guruluşy önümçiligi ministrliginiň Balkın vilayetiniň Türkmenbaşy etrabynda yerleşýän Balkın kän müdürliginiň hunermendleri has sallamly işler bitirýär. Bu öňde barça kärhana boýunça şu ýylyň başyndan bäri 13 million manatlyk dürli guruluşy terişdeleri öňürilip, belenen meýilnama 102 göterim ýerine ýetirildi. Bu döwürde guruluşy we diwar terişdeleriniň 7510 tonnasy, dödüminde demir magdany bolan dağ terişdeleriniň 43024 kub metr taýýarlandyp, degişli möhüm guruluşyklary uğradyldy. Häzirki zamanyň kämil önümçilik tehnikalary bilen ygtybarly öpçün edilen kärhanada öňürilgen önümler diňe bir Balkın vilayetine däl, eýsem diýarymyzyň ähli sebitlerine-de polat ýollar arkaly ýygydarly uğradylýar. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistany 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasyna gurulmagy gözeňde tutulýan ýyly tähwitli, döwlet ähmiýetli desgalardyr imaratlaryň guruluşy üçin zerur bolan guruluşy terişdeleri bilen ygtybarly öpçün etmegi baş wezipe uran kärhana hunermenleri Pehim Paýhasymany Magtymyr Pragy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerine betlep, hassa gaýratly zähmet çekýärler.